Salam dostlar, gowmy adaylaňyz. Stok programmamyzyň ýene täze bir sany bilen siziň öňüňizde biz bugün bilýäňiz biz täzelikler bilen tanyş edýän programma edemiz. Şoň üçin hem gurrun etjek kliplerimiziň käbiriniň üstünden birazjyk wagt geçen bolup biler. Bu zatlary öňkü bölümlerde görleşipdik. Ýene de bir ýatladyly. Stok programmamyzyň ady bilýäňiz hormatly rejissörimiz, operatorymyz Erkin Uras bilen bugün käbir öňümizde alan kliplerimiziň üstünde gurrun etmekçi. Taýda köp adam tanqyda garaşyp biler, üýtgeşip bir tanqyd etmek ýa-da biriniň işine göwnü etmekçilik edip ýa-da onu biz köp zat bilýän ýaly kemçiliklerini ortağa çykarmak ýaly derdimiz ýok. Muny öňünden aýdaly ýöne iş edýär olanlar klip edýärler, mysal üçin köp pul çykarýarlar, köp zähmet çekýärler, çykarýarlar klibi we oklaýarlar. Dinleýijiler klibiň käbir gowy taraplaryny görüp bilmän galýan wagtlary bolýar. Seredýärler geç gidýär. Biziň asıl etjek bolýan adymyda kliplerdäki käbir tutup bilen toçkalarmy alyp hasam öňüňize şeýle hödürlemek, biram öz pikirlerimizi paýlaşmak klipler bilen baglanşykly. Bu da aýdymçylar üçin reklama bolup gidýär diýip pikir etseňiz hem ýa-da aýdymçylara bir ýerden tanqyd bar bolan üçin has bu işler etmek üçin ymtyldyş döredip biler. Biljek ýöne biz şeýlerek bir formatda, şeýlerek bir programma edýäris. İlk bilen ýatladyly seýül dostlar, edýän videolarymyza like bassaňyz we beýleki adamlar tarapyndan görülmek üçin paýlaşsaňyz köp biz size minnetdar bolar. Eden zähmetimizin ýerine düşdi bolar. Etmeseňiz janyňyz sag bolsun. Ýene de ýatladar. Ýöne YouTube kanalymyzda Hukman agza bolmagy unutmaň. Onda ilkinci klibimiz bilen başlaýas. Birinji klibimiz öňümizden çykan klipleriň arasynda we bugünmize yaran kliplerden biri. Gowy rejissör ýigitlerimizden biri beýle klipmakerlere görä täzerek çykdy. Ýöne arada tapawdy. Eýen köp wagtlar ýapdy diýip biler. Şahsat Batir barada gurrun etýär. Şahsat Batir tanaýanmy? Ýok. Tanamayan olsaň onda Şahsat Batir gowy klipmaker oglanlardan biri we adam käçiligem gowy. Näçe ýöne göre? Näçe ýöne sebäbi gowy oglan işlerem gowy. Näme klip şol? Haýsy klip? Farat Öraýsyň uny doly klip. Ha, şu birinji klip, oraya tanamak men. Ýa suratçy däl şol? Suratçy bolan bolmagy mümkin ýa o arada hiç ýelek infom ýok, bilemem. Şahsat suratçyna ýok tanaýadym meni. O düşürýän. Şu taýy düşürýän klip şol. Ha. Farhadan ada däme? O beňençe. Jigdo boldy. Ýok. Ay bilemem, men bilişmişe garyndaş adal ýöne eksem dewap elaýtyrdan most dogan garyndaşlar barym bolýar. Öraýs eksem. Aýdymdan ban müzik etdirdim. Aýdymyna geljek käbir. Ilki klibiniň gurrun edeli. Klipde seret belli bir senariýa ýa-da many anlatýan bir klibi suwsady goýdyn ýeterli derejede. Ýöne many diýende men şoňa garaşamam. Tomaşa çökmünde. Mysal üçin ol gelýär, oňa ikilgeden röýdýär, o da gidýär beýleke. Yani şu tip temalar dälle. Iň soňra çenerbetde klip bir zat garaşýan bilýärmi? O ýygyny ýetýär. İnsan ona düşünüp bilmem. Ýok düşünüp bilmem. Belli bir many talypdyrlar klibi. Talypdyrlar ýöne düşünmedim. Bir jerek gören de olsa inem düşünmedim. Bu taýda bunam şeýlerek bir zat klibi çykýaşdaýdy. Rejissörlük bilen baglanşykly. Ýa-da senariýa bilen baglanşykly. Ýok, o taýda bilýärmi? Belki erkim öýde düşünip ýa-da adam düşünipler. Diýip goýan bolmakmy? Konkretny bir zat ýok da. Leonardo DiCaprio bir kinosy bar. O düýüşiň içinde düýüşýär ýa-da. Gördün şu kinony? Inception. Kino insany tomaşa öýçü akılcılar etmä mümkinçilik berýän bilýän. O şoňa walchok diýler bilýän. O türkmen şad näme diýip pırlak goýýarlar. Şol men düýüşimde bolsa diýär, şol duranok diýär. Huşumda bolsa ýatýar diýär. Çağlar näçe ýyllar görenok, öýüne gelýär, walchok pırlaýar, oňa çaýan çağlar bolýar-da. Ýanynda bar ýa-da o çağlar ýüzlerini görüp bilen okşap. ýa çağlar ýüzlerini görüp bilen da çağlar aňyryp bak dur walchok pırlaýar, kino oturýar. Ol düşýärmi, düşenokmy, onu bilip bolanok. Düşündiňmi? Ýa-da öňkörkeden zatlaryndan netijen çykarmaly. Kino nohap goýulmadyk, bir bu ýetdiler. Tomaşa özüni oday diýerler. Özüne goýýar. Özüne goýýar. Ýönem berde ýem şahsadyň klibinde bilemem. Renkem gowy bir hili. Düşürülýän mowy, okey, elit mi klip? Pol kadrda düşürülen ýalak, belki ol montajly etip bolýar. Belki beýdenlerem bolýany kino kartinkasynda düşürülen hakykat. Ýöne soňra men düşünmedim. Bizde wara şeýlerek bir problem bar, klip edenlerde öň arada bilen diýen belki ondan soň ütkänem masalalar, kinoda düşürülen başlady. Klip düşürmäne gidilenle senariýanyň üstünde, ýani o
oturulano. Senarist diýen adamyň etken işine clipmaker'ın ýa-da aýdym ýazýanyň etken işi ýalak ähmiýet berileno. Möhüm kabul edilmez. Şol sebäpli sagdym senariýa ýok bolýar diýildi. Bardyk, elbetde senariýada ýazanlar beýle. Ýa-da gidip barýaka öz pikirlenenler bizim clipmaker'larymyzyň köpüsiniň oňarýan işlerinden biri. Ýa-da etmegi saýlaýan işlerinden biri. Gidip barýaka düşürüp diýelim senariýa. Bul şol uratyny hem okuýup hem ýalňyşlyk ýaly görünýär maňa. Şoň ýaly klipiň sözüni fadyny işlenlerin arasynda bu komediýa show bilen Bam Music X-Y bölüme markalaşdy. Indiki soňky çykýan diýjelerler köpüsini man işlerde topman bu komediýa show bar. Indiki fanlarymyzyň birinde de var bu komediýa show işlerini üstünde guruldy. Bam Music Mix Mastering işlerini bitir. Edil ulu kalankada gowa edip dinläp görmedim. Yani Bam'ın eden işlerini öňetmejlik edip bolmak gowdur men pikirimçe. İkinci klibimiz durdy fon klibi. Ady genede. Şuňa her bir atlar ýatda galyjy bolany Onun için başlan emelikten del. Klibi beğendik Rozi düşürüptür. Rozi stüdyodan çıkan klip. İlki men iň poweran kadrym şonça çykdaýjy edilipdir. Edilene men veya ýa-da şeyler bir platform bamy bilen bilen. Oňa ýerine ýa ba ýokarda displaylar zatlar bar, bezel dekor işler bar. Ha şoňa ýer bar ýa-da onçalar kurnanamaly şöyle bir klip üçin maýly. Başdaky beýle halydan ýokary çykan Rozi stüdyo ýazýan ýer bar. Seriýany onun Rozi iň owadan kadry şotak goýar. Klip näyle kopdy sen fikirçe? Klip tutgoş montaja ýok. Nähili tutgoş montaj ýok klipde. Ma bar. Переходlar, geçişler zatlar wapşe mene gaçyly tutgoş gördüm. Olar Rozi reально ýeri bilen, çara bilen alýar. O sen safit alıp bir ýerde ýa-da leýsin tapyp üstüne 10 tane adam minirip hem ýerde çyrany öçürip boşluk tüm garakylyk bir safit tutup şapka ýedirip owadan kadr bolýar. Täze hot ulap başa. Evet klipde переходlar owadan. Men pikirimçe de rakus ve renklerden soň klibi dünya derejesinde bir klibi meňzetýän zatlardan biri. Perehod kalýan. Her hereketden soň hani şu adında TikTok ol bul videolar düşürýärler bolýar. Biraz ansaatlaşdan perehodlaryň üstünde işlemek. Yani bu professional iş edýär. Men pikirimçe perehodlaryny has beter bolýar. Men şeýle gördüm. Koloristygyny tamam sezýär, projekt bölüm, ýani rakurslarym gowy. No rakurs gowy, gep rakursy däl, gep. Men düşündüm sen gep diýen şota vlazy edip. Gep vlazy edip däl, gara türkmenlerden näle öwrep turlar ýo, ispakonlikov, öňdönmer gelýänler. Ýokajoy moýýarlar, şeýdi aýdym. Şowur bu tarapdan köre, o tarapdan köre, beýip köre, öňe bilýär soňa klipler tarap. Hiç kim çykyp närjinarny bir aýdan şu Roziýara. Şu Rozi närjinarny diýär. Etmeler diýär. No, gep lokasiýada. Aslında lokasiýa gerek, birinciden yer gerek. O lokasiýada çara goýýarlar, ýene öwer goýýarlar. Massa gerek. Hawa. Ýene şoňa bir hakykat bar, diňe Rozi öz işini boýunça master bolup barýar, ýene beýle taraplardan mysal üçin öň tarapda hem gurnat berýän oglanlarym bar. Şu çara aňry bäri şu wagtlaryň ýürüýki gurnaýan dostlar oglanlar bar. Agent ýaratda işlerler. Aýdym bardy näme pikir edýän? Aýdym barada şoňa bir zat durdyň bir özüniň aýdysy bar. Tembra bar. Bu tanap bolýar daşallar. Ve soňky aýdymlaryna da birazajyk funk däl. Funkyň berýän öwüşgüni bar. Bay, glamurny bar. Birazjyk tefenleriň wazyň disco stili. İdiýem mamam üçin indi janrlar garym atmadyk bir zat çykarýarlar. Kimin işlerini görüp bilmedim. Ona bilemek ýöne aýdym birazajyk funk stil däl ýöne funkyň berýän bay, elitni, glamurny efekti bar. Sözlerini düşünýärmidim. Sözlerini düşünmedim. Şok kemçiligim bar, aýdymlaryň köpüne ýa söz bilen sal gabak gelenok, ýa-da bilemek köp aýdymyň sözlerini düşünemek. Alanok men sözleri alanok. Düşünemek. O durdy bilen alanşyk dälmi? Opşy. Dinlärdin şol aýdymy? No, höýüp halap dinlärdinmi? Repeat doý. Men kädin men marginal diýilýän tip aýdym dinleýän. O tip aýdym dinlemeýän. Ýöne bu gowaýdymdygyny nemeden gowaýdym däl manysyny öğrenip oňa zat ýok. Elbetde köpleriň dinleýijileriň isleýän stil aýdymy. Indi kaydym täze ýygy aýdymçylarymyzdan Aylara aýdymy. Aylara täze aýdym çykartdyr, Aylara Baýryeva diýen familiýasy. Okay, Aylara diýip bolanýar. Aylara aýdymy indikide Aylara klibi. Art Studio tarapyndan edipdir döwjeda işlerdir. Aýdym nähili sen fikiriňçe? Şol haçan başlaýar şu moda? Amal ýok. Şol feýmellenmi da tip awsatda moda. Ol aýdymdan amaly çykdy.
Şoňalak bilen bir stil. Düşündüm men sana. Şol men seni näme demok, men sen plan edemok, zat ýalak sözüm aýdymlar. Ýok, gep onda däl. Gep bir gyýra alyp BKM'de şofer edýän şoňa da. BKM'de şol. Şoň artistden. BKM'de şol wara aýdymçylar tutuşuňa sponsorlary hemme tarapdan prodüser edýän o. Şu bir gyýra alyp, şoň aýdymlar klip çekip, ýa bir kirek. Hiç gyzygy ýok. Men üçin gyzygy ýok. Şol aýdymy bir gerek dinlerdim. Radio interesi bir gerek dinlerdim, toň dinlemek. Näme üçin? I love you, I miss you, I need you. Ýarasynda da men feýän hakykatyn şol banallar. Taram banallar, aýdymam banallar. Bir gerek radio interesi dinlerdim. Klibe kän çykdyjy dipdir, burda çara eýle beýle. Ataýna oğuz art studio dipdir, artyň oglanlaryň gowy etýärler klip. Klip okey, şoňalak bir zatda da seret Bulgariya, Albaniýada taraplar bar, birazcık Balkan ýurtlar diýilýär. Karoçy ruminler o nemäňlardan çykan ýeri. Inna, hawa. Inna we inna ýalak bolup çykanlar bar, inglizce däl bolan enedili, gurruş. Tipa şolar iýerleýärmi, hemen bilen soňky gyýdaýdymçylarymyz. Bilemem, men pikirimçe, türkmen bizde eger gowy dinlenjek bolsaň, aýdymyň içine birazajyk türkmen tagamy setmeli. Türkmençe işlemeli zat gelme. Hemme aýdymyň içine türkmen tagamy setmeli. Çalada. Preparasyon normal. Şol yetmeçilik gören ýalak bolup duýan bir hili. Şol aýdymda da şeýle. Sözlerini men pikirimçe zet ýazandyr. Yazmadan baktılar, eğer yanlıştan başlarsan, zet yazım kadiyen, iyi derlik sözlük, o tarzda belli bir sözlük bağ yazılsın. Yöne, yürüyüp bir gıydı için yazılanmağın belli der, hani bir umumu manayı anlatsın, aydımın bir derdi yok, bir problematı yok, neyine diye sözleri yazmalar için. Yöne, daha çünkü tanavaç sana der, tanavaç yalak olup gidiyor, şulom yokum aydımda. Ervedenden doğru yaptırlar. Yöne, dünya pop aydım sağlamesinde de problema da yok, o derdim yok. Hani aydımdan içine belli bir manayı salayın, ya da klipde bir kreativность bolsun, belli bir ýagdaý, bir derdim var, şu problem ama aýdaýyn oňalap derdi ýok. Bu klip bilen aýdymlaryň ýok, muny kabul etmem. Popularny pop muzykada, karoçy, popyň içinden işläp bolýar. Mysal üçin, ýani bir özüň hökman rock ýa rap bilen baglanyşyk bir ýere barmaly. Ýani bolmasa da ýankyýaly, aý men näme demok, men seni näme demok, sen üçin ölüp baramok, eýle beýle gyýlan kaşy bolýar, olanlaryň kam aý men maşynymma, onymma gelen näme deli, eýle beýle TikTok eyle bir karoç şoňa barýar. Birden ona çendiýän gaýdym, näle bal bererdim. Näme bal berip zady oturmaýyn, şu imine soraydım maňyny gyrık kyllar. Birden ona çendiýän. Men gözümdäki aýdym da. Her şey bal bereýin. 2 ýyl bal bereýin. Biri öz adymdan, biri dinleýijiler baradaky pikirim bilen baglanşyk bal bereýin. Birinji öz adymdan bal berjek bolsam bäşe ýetmez. Men dinleýijimden, men stilimden. Ýani bulan gowy aýdym däligini anladan o. Ýa-da dinleýijileriň tarapyndan seredip, olaň berjek balyny özümçe pikirlenip aýdaýyn. Olar ýöne öz dinleýijileri, öz fanlar bar bolsa, şolar şey diýerdi. Onun üstünden şol aýdyma men pikirimçe 8 bala bererdiler. Men öz nemem ol başga ýer. Anel. Anel, совпадением-ка. Anel'in için adı näme? Yelena. Adel. Yo, Anel näme o diýip çykdylar. Ol şoňal bir multik karakter bar, Anel näme diýip. Okey, geleri inni bir täze ýüz çykanyndan näre podjerka edýän ýaşlanma. Anel aýdymçy, täze aýdymçy kaldy, ýaraly çykardy we Arslan Artyk arka tarapyndan. Bu işin kuhyasyndan adam. Ine men ýanky many diýen zadym şularyň işlerine bak. Şular işlerini bir many fazlak bolýarlar. Mysal üçin ýaraly klipde näme diýipdirler? Arasynda rusça, как будто Anel bir rus radio ýaýlygyna çykýan ýaly edipdirler. Interview ýaly edipdirler. Gazet taýnapdyrlar ýürüýte rusça. Oň içinden gece narada görünýärler. Maňa ýakynly geldi bir. Ondan biram rakurs alyşyny, kreativni görýän men şular. Ýetýän işini. Kaçtwa tarapdan seredem okýana, kaçtwa tarapdan beýle kliplere görä biraz bärrakdan gaýdýan bolmagy mümkin. Ýöne orta çykarýan işleri men pikirimçe has kreativ. Bize şu gerek. Bize gerek zatlaryň, taýlaryň biri şol. Ol ýanky popular aýdymlar, pop aýdymlar şoňa görä düşürilýän klipler, bularam gerek. Ýöne olar şeýle de bakan. Bir reynaga girse hokman şo taýda diýär ýanky. Aýlara diýip, baňa diýip, onda aýdylar diýip bir gaýja çykdy. Ýene şoňa bir aýdymçy bar. Hemmeden şeydik girýärler raýonlara. Hawa her seme özçe bir ýerlerde oturýar, bu ýan Firuzan, Jereniň, Amalyan oturan ýeri. Bularam şo taýkyjy etdi. Men Anel'in prodüseri Arslan. Bularyň ädimlerini gowurýar. Bütköşük bilýärler, biraz kelle agyrtýarlar, işine we ideýa bar. Köp adam göwün etmeçilik edipdiler, onu biljekler. Ýöne göwün etmeçilik etmeli dälen, nabarot bulara podjerka etmeli diýip kirýär. Bütköşük klip bolupdy şeýler, näme kirýär? Yo, o klip Anel'in bir hile. Sesim priýatny. Şol aýdym men dinlerdim. Ýa-da ok aýdym.
Priятнее var. Men bir artistde gözlejek zatlarymyň köpüsi şulardy. Entek yeterlikmi? Yeterlik derejä geler ýöne şu wagtdan mysal üçin maşynada açyp many dinleýän başda çykaran bir aýdym mady. Tawazunlar çykaran aýdymdan ugratýarlar any dinläp görýärler gelip pikir alýarlar ýöne bu özümi bolan üçin bulara podдержка etmek ýalak derdim bolanlygyndan däl bu oň bilen baglanşyk däl hakykatdan hem prostoji iş etselerim içine kreatiw bir zat salýarlar. Ideýa bar aýdym üçin. Şoň üçin aýdymyny klibini gowurdum. Aýdymyň hem iň soňunda köp adam bilen däler ol. Iň soňunda to be continued diýerler, dowam bar diýen. Aýdym klip barada urun edem, klipin taýan dowam gelýän bolmaly. Ýöne klip gutarandan soň, aýdym gutarandan soň aýdym bilen utgaşdyryp ýene barap. Indik aýdymyň başlangyjyny berip goýýardylar. Gowjy diýer. Moňda şaryatymyň etýän badyr olardan gören olmakdyr mümkin. Iki ýagdaýda da ýaşlaryna görä atgowy iş edýärler. Ne soňra çen bolýar. Yok, o klip oldu. Aydımam o, klipam o. Yine şonlar aydımları ardı oldu ya. Ama bir yüzü adam kovuyor şeyde. Kuhnesinden o kovlatlar çıktı.